Hormatly adamlar, ene orta ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 19-njy iýulna saat 20-den 20-nji iýulna saat 20-çe bolýan howa barada Türkmenistanyň hidrometeorologiýa barada gowlugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkın vilayetine azken bulutlu hava olup, Demiraz Gunatar'dan telesi kuntu 9-14 metre etken şemal öser. Hava gecesine 18-23 gradus, gündüzüne 31-36 gradus, Hinari etraplarına 26-31 gradus maylı olur. Ahal vilayetine ötkaptıran bulutlu hava olup, Demiraz Gunatar'dan telesi kuntu 9-14 metre etken şemal öser. Hava gecesine 21-26 gradus mayl, gündüzüne 32-37 gradus ısı olur. Marın vilayetine ötkaptıran bulutlu hava olup, Demiraz Gunatar'dan telesi kuntu 9-14 metre etken şemal öser. Hava gecesine 22-27 gradus mayl, gündüzüne 32-37 gradus ısı olur. Lewap vilayetine azken bulutlu hava olup, Demiraz Gunatar'dan telesi kuntu 9-14 metre etken şemal öser. Hava gecesine 22-27 gradus mayl, gündüzüne 33-38 gradus ısı olur. Daşoň vilayetine azken bulutlu hava olup, Demiraz Gunatar'dan telesi kuntu 9-14 metre etken şemal öser. Hava gecesine 20-25 gradus, gündüzüne 30-35 gradus mayl olur. Paýtagtymyz Aşgabatda azken bulutlu hava olup, Demiraz Gunatar'dan telesi kuntu 10-13 metre etken şemal öser. Hava gecesine 23-25 gradus, gündüzüne 33-35 gradus mayl olur. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 20-sine magnetik hadisasynyň gowşak tesirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, Thomas Paslyny howanyň ıssy günlerinde Paslyň aýratynyň aýaklykda geyinmegi we günüň şoklasynyň goranmagy, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenip Paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.